Prezident Serdar Berdimuhammedowyň 15-nji noýabrda ýurdun söwda toplumunda geçiren kadr çalşygyna garamazdan ilatyň azyk öpçünçiligi we nırh meselesinde ýagdaý üýtgemeýär. Balkan vilayetiniň häkimetleri hamala sebitde bazar nırhyndan biraz arzan ýagy açyçan satylýan ýaly edip görkezmek üçin onuň emeli satuwyny ýola goýup video düşürdiler. Libap vilayetiniň ýaşaýjylary azyk we nırh meselesiniň gowlanmaýandygyny aýdyp, ilat arasyndaky tanqidi garaýşlaryň geriminiň artýandygyny aýdýarlar. Hökümetiň 15-nji noýabrda sanly ulga markaly geçiren mejlisinde prezident bir näçe resmini täzeledi. Anyklaşdyrylman berilen habara görä vice-premier Batyr Attaýew özüne ynanylan wezipäni oňurman söwda toplumunda ýol beren bir näçe kemçiligi üçin işini ýitirdi. Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi prezidentiň Attaýewiň hasabatyny dinläp, söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklary ministri Begenç Goçmullaýew wezipesinden boşadandygyny, onuň işinde düýpli kemçilikleri goýberendigini habar berdi. Ýöne ol kemçilikleriň jikme-jikligini açmady. Prezident Attaýewiň ornuna senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň müdiriýetiniň başlygy Nokerguly Atagulyýew belledi. Söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklary ministriniň wezipesine işden aýrylan ministriň öňkü orunwatary Kerimberdi Kurbanow geçirildi. Habarçylarymyz we yerli synçylar söwda toplumuna jogap berýän kadrlaryň çalşylmagynyň ýurtda dören azyk nırh meseleleri bilen baglydygyny aýdýarlar. Soňky hepdelerde Azatlyk ýurdun dürli sebitlerindäki döwlet dukanlarynda bazar nırhyndan biraz arzan satylýan azyk önümleriniň şol sanda ýagyň satuwda tapdyrmaýandygy, bahasynyň gymmatlaýandygy barada ýygyderli habar berip gelýär. Azatlyň habarçysynyň 19-njy noýabrda Balkanawatdan beren maglumatyna görä, prezidentiň kadr çalşygyndan soň duşanbe güni şäheriň bir näçe söwda nokudunda her biri 5 litr bolan günewakar ýagynyň 200 baklaşkasynyň emeli satuwy ýola goýuldy. 18-nji noýabrda gurulan ýagyň emeli satuwyna her ele bahasy 95 manat bolan 5 litr ösümlik ýagy satyldy. Onuň ýany bilen 2 kilogram tüwi ýa-da pomidor goşup berdiler. Bular Balkan vilayet alyjylar jemgyýetiniň söwda boýunça ýolbaşçysynyň gatnaşmagyna Daýhan bazarda 100 adama, Kamil marketde we ýene 2 uly marketiň her birine 20 adama paýlandy. Dip ýagdaýlardan habarly yerli söwda resmisi anonimlik şertinde gurrun berdi. Ýöne çäkli möçörde satuwa çykarlan ýag diňe Balkan vilayet alyjylar jemgyýetiniň işgärlerine satylyp, polisiýa işgärleri ýag nowatlaryna şäher ilatyny goýbermedi. Söwda resmileri hamala ýag satylýar we satyn alýanlar hem halk diýip görkezmek üçin ýagyň satuwyny video düşürdiler. 3 marketde satuwa çykarlan ýaglary beýlik söwda nokatlaryna alyp gidip olarda hem şol bir sahnaly oýunlary video düşürdiler. Häkimetler bu videolary söwda toplumynyň täze ýolbaşçylaryna iýermek planlaşdyrýarlar. Dip söwda resmisi belledi. Bu ýagdaý şäher ýaşaýjylarynyň ençemesiniň arasynda nägililik döretdi. Söwda nokatlarynyň işgärleri ýagyň gutorandygyny, onuň ertir gaýtadan satuwa çykaryljakdygyny aýdyp, ýag satyn almaga baran ýaşaýjylary öýlerine uğratdylar. Ýöne men şu gün, ýagny 19-njy noýabrda sagat 10:40-a çenli şäheriň tas ähli söwda nokatlaryna aýlanyp. Ýekeje ýerde hem ýag satylmady. Daýhan walarda 1 litri 40 manatdan günewakar ýagyny satyn alyp bolýar. Ýöne bu ýöneköy büdjet işgär üçin aşy gymmat. Dip yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada yerli häkimetlerden şol sanda Balkan vilayet alyjylar jemgyýetinden tesbir alyp bilmedi. Libapda prezidentiň geçiren kadr çalşyklary habarçymyzyň we yerli synçynyň anonim şertde aýtmagyna görä halk arasyndaky nägileligi köşeşdirmän tersine tanqidi garaýşlaryň geriminiň artmagyna getirdi. Ýaşaýjylar azyk we nırh meselesiniň gowulanmaýandygyny aýdyp, bu gezek emele gelen ýiti gyçylykda prezidentiň özüne ýygy-ýygydan tanqid edýärler. Muny diňe bir bazarlarda, kärhanalarda, dükanlarda däl, eýsem sosial turlarda, özara online diskussiýalarda görmek bolýar. Demekdirije siýasy doňoklyk we ýapyklyk adamlaryň dymyşlygyny kesmegine terýär. Dip yerli synçy aýtdy. Türkmen medeniýeti ýurtda azyk howpsuzlygynyň üpçün edilendigini, artyk öndürilen önümleriň eksport edilýändigini aýdýar. Emma muňa garamazdan ýurtda dören agyr işsizlik, aýlyklaryň az bolmagy we durmuşyň ýygyderli gymmatlamagy ýeňillikli bahadan goýberilýän haritlaryň haridarynyň barha köpelmegine getirýär.
Türkmen rejiminin hälisinde gijikdirýän siyasi we ykdysady reformalaryň bolmazlygy, ýurtdaky dowam edýän absolut monarxiýa dolandyrşynyň noksanlyklaryny jemgyýetiň öňünde has gözgini ýagdaýda açyp görkezip ugraýar. Hökümet ykdysady özgörtmeler meselesindäki ukypsızlygyny boyun alman, kadrlary çalışmak bilen hem özüni hem halky aldamaga çalışýar. Dip sinçi bellidi. 18-nji noýabrda Türkmenistan Özbegistanyň medeniýet günlerine badyrga berildi. Aşgabatyň mukamlar köşküne geçirilen açylış dabarasyna Özbek synody saatlarynyň çykyşlary görkezildi, Türkmen medeniýet habar berýär. Adatyk radiosynyň habarçysy Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligindäki bir anonim emeldara salgylanyp Özbek medeniýet günleriniň çägine geçirilýän iri dabaralaryň birnäçesiniň bu gedek lebap bolatyny hem geçirilýänini aýdýar. Adatça Özbegistan bilen resmi derejede aşy seýrek geçirilýän şeýli çäreler diňe Aşgabatda ýa-da Kewat Daşowda geçirilýärdi. Sebebi Türkmen häkimiýetleri özleriniň seýrek çykyşlaryny Türkmenistanyň özüg azlyklarynyň esasan Daşow vilayatyny ýaşaýanlyklaryny tasdiklap gelýärdiler. Emma bu gedek şeýli iri çäreler Lewap vilayatyna geçirilýär. Dip Adatyk radiosynyň habarçysy Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligindäki bir anonim emeldary sitirlýär. Mukamlar köşküne geçirilen açylış dabarasynyň çäklerini Özbegistanyň amaly haşam tunuwatynyň eserleriniň sergisi, şeride aýdymsaz we trans etnografik çykyşlar görkezilipdir. Etnik özbek halklarynyň wekilleri Özbegistanyň medeniýet günlerini syn edip Türkmenistanyň özleriniň barha gysylýan medeni hukuklaryny ýatlaýarlar. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda ýaşaýan milli azlyklaryň, şol sanly ýurdun iň iri azlyk toparlarynyň biri bolan etnik özbekleriň medeni hukuklaryny baskılamak ilgili tanqid edilýär. Finçler Türkmen häkimetleriniň ýyllar boyu alyp baran türkmenleşdirme siýasaty netijesinde ýurtda ýaşaýan özge milletleriň wekilleriniň mümkinçilikleriniň ýygyderli çäklendirilýänini aýdýarlar. Özbek dili we özbek mektepleri bilen bagly meseleler 10 ýyllyklaryň dowamyny çözülmeýän mesele bolmagyna galýar. Dip etnik özbek halklarynyň bir wekili Adatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşykda aýtdy. Garaşsyzlyk gyllaryny ilkinji bolup Hut Lewap vilayatyny özbek mektepleri eýýän 1990-njy ýyllarda doğrulugyny ýapylyp başlandy. Daşow vilayatyny özbek dilli dersler 2011-nji ýyla çenli saklanyp galypdyr. Ýöne ondan soňra ol ýerde hem şeýle sapaklar doğrulugyny ýatyrylypdyr. Dip olaýdýar. Türkmenistanyň goňşy halkyň medeniýet günleri dabara bilen beýlenip geçilýän mahaly özbek azlyklarynyň wekilleri hatda öýleriniň toý dabaralaryny hem özbek aýdymlarynyň çäklendirilmegi, diňe türkmen aýdymlarynyň aýtdyrylmagy bilen bagly talaplar bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Ýa-da Adatyk radiosynyň habarçysy 2023-nji ýylyň maýyny özbek azlyklarynyň howçum bolup ýaşaýan sebäpleriniň biri bolan Lewap vilayatynyň toý mekanlaryna bagşlardan diňe türkmen milli aýdym sazlaryny ýerine ýetirmekligini talap edilýändigini habar berdiler. Şeýle talaplar 2024-nji ýylyň fevralyna Balkan vilayatynyň Balkanabad we Türkmenmaşyaly köp milletli şäherlerine beýlik adlyklaryň, şol sany Ermeni, Rus we Lezgin adlyklarynyň toý dabaralaryna da degişledildi. Şol Adatyk radiosynyň habarçylary günübatar sebäpler restoran eýeleriniň toýlarda aýdym sazlaryň adynyň 80 götürümniň türkmen diline bolmagyny gödäwçilik edýänliklerini habar beripdiler. Milli azlyklaryň hukuklary şeýle çäklendirmeler bilen gysylýan ýurtda goňşy halkyň medeniýet günlerine tomoş edýän etnik azlyklar şeýle formal çäreleriň iki ýurdun arasyndaky medeni insanperwer gatnaşyklary goşundyny soraga synalýarlar. Milli azlyklaryň wekilleri özbek medeniýet günleriniň fonuny iki ýurdun arasyna dostlukly halklaryň özara gatnaşygyny bökdüýän käbir problemlary öňe çekýärler. İki ýurdun arasynda bar bolan berk wiza düzügüne sebäpli serhetler ýapyk galýar. Hut serhetleriň ýapyklygy derarly, yerli ýaşaýjylar goňşy ýurtdaky ýakynlaryndan üzüňe galýarlar. Dip özbek azlyklarynyň wekilleri aýdýar. Olar Türkmenistan bilen Özbegistanyň arasyna ulag gatnawlarynyň, şol sanly otly uçar we awtobus gatnawlarynyň ýola goýulmagyna çagyryş edýärler. Türkmenistanyň türkmenleşdirme siýasaty netijesinde etnik özbekler siýasy we ykdysady durmuşdan çetleşdirilýär. Etnik özbekler ýa-da beýlik milli azlyklaryň wekilleri ýokary wezipelere dalas edip bilmeýärler. Dip azlyklaryň wekilleri aýdýarlar. Bulardan başga da Türkmenistanyň özbek diliniň gysylmagy hem de özbek mekdepleriniň dolulugyna ýapylmagy özbek azlyklarynyň wekillerini ýynjylykdan gaçyrýan iň esas problemlaryň hatyryna gelýär. Öňki ýyllarda türkmen häkimetleriniň özbek dilini hatda etnik özbekleriň öz aralaryna hem çäklendiren halatlar bolupdyr. Bu barada Türkmenistanyň Döwlet Mugallimçilik institutyny tamamlanan bir öňkü talip şeýle gurrun berýär. Seyit Nazar Seydi adyndaky Türkmen Döwlet Mugallimçilik institutynda okan döwründe etnik özbek kurstaşlarym öz aralarında özbek dilinde gürlendi,
dekanlar we mugallimler olardan türkmen dilinde geplemegi talap edýärdiler. Olar munyň sebäbini institutun döwlet idarasydygy we onda hemmelerin edebi türkmen dilinde gurulşmelidigi bilen düşünürýärdiler. Türkmenistan 2020-nji ýylda geçirilen soňky ilat ýazyby ýurtdaky milli azlyklaryň sanyny ma'lum etmedi. Soňky bir näçe ýyl bäri güýz aýlaryna Türkmenistanyň Özbegistanyň medeniýet günleriniň Özbegistanyna bolsa Türkmenistanyň medeniýet günleriniň geçirilmegi däp boldy. Türkmen mediýasy 2 gün dowam etjek bu çäreleriň özbek haritlarynyň sergi ýarmarkasy bilen utgaşrakdygyny aýdýar. Prezident Vladimir Putin 19 noýabrda Moskwanyň ýadro doktrinasyny täzelemek we giňeltmek barada karary gol çekdi. Bu karar ýadro ýaragly güýçler tarapyndan gollanylýan ýadro ýaragy bolmadyk aktyor orsiýete hüjüm eden halatyny ýadro ýaraglaryny ulanmaga ýol açar. Bu göçüm Prezident Joe Biden'ın Ukraina Abbasanyň üpçün edýän uzak aralyk atakymys ýaraglaryny, ýagny goşun taktiki raket ulgamlaryny Russiýanyň has içine zarar vermek üçin ulanmagyna ruhsat bereninden bir näçe gün soň edildi. Abbasanyň atakymys ulgamlary 300 kilometre çenli aralykdaky nişanalary urup bilýär. Täzelenen doktrinada özüne garşy köpçüliklerin hüjümüň başlananyny we Rus serhedinden geçen raketler barada ygtybarly maglumatlary alanynyň soň Orsiýetin ýadro ýaraglaryny ulanmak meselesine seretjekdi gaýdylýar. Moskwa ýadro ýaragy bolmadyk döwletiň agressiýasyny ýöne ýadro ýaragly döwletiň gatnaşmagy ýa-da gollawy bilen edilen ýagdaýyny Russiýa Federasiýasyna bilelikde edilen hüjüm hökmüne garar diýip resminamada aýdylýar. Ýöne şol diýilen agressiýanyň awtomatik ýagdaýda ýadro gaýtagulunyň berilmegine getirip biljektigi anyklaşdyrylmaýar. Şeýle-de bu resminama garşysyna öňüne alyş ýadro çäresiniň görülip bilinjek döwletleriniň we harby bileşikleriň sanawyny, ýadro öňüne alyş çärelerini ulanmak üçin ziýansızlandyrmagy degişli bolan harby howplaryň sanawyny giňeldiýär. Orsiýetin täzeden döredilen ýadro doktrinasy 2024-nji ýylyň 25-nji sentýabrynda Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisinde Ukrainanyň Russiýanyň has içine zarar vermegine ruhsat bermek barada edilen maslahatlaryň arasynda Putin tarapyndan eglan edildi. Kremliň medeniýet wekili Dmitri Peskov Russiýanyň Ukrainaga garşy alyp barýan urşunyň 1000-nji gününe gawat eglan edilen doktrina täzelenmesiniň Prezident Biden'ın habar verilen göçüm bilen mümkin bolan baglanyşy barada sorulanyny bu täzelenmäniň häzirki ýagdaýlar esasynda öz wagtyny çap edilendigini aýtdy. Abbasanyň habar verilen ýöne şimdi Aktam tarapyndan tasdiklenmedik karary Kiýewiň en çamaýary edýän erjel haýyşynyň günwataryň beren uzak aralyk ulgamlaryny Orsiýetin has içindäki harby nişanalara zarar vermek üçin ulanmaga soraýan ruhsatynyň arasyna gawat geldi. Angliýa bilen Fransiýa hem Ukrainany özleriniň bilelikde öndüren 250 kilometr aralyga niýetlenen Storm Shadow raketler bilen üpçün etdi. Ýöne olar hem şu wagtda çenli Kiýewiň ol ýaraglary Russiýanyň has içindäki nişanalara garşy ulanmagyna ruhsat bermekden saklandy. Şu aralykda 18-nji noýabrda kansler Olaf Scholz Germaniýanyň 500 kilometr aralyga niýetlenen Toros raketlerini Ukraina iýermejekdigini ýene bir gezek ma'lum etdi.